Akıllı garry. Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanlarda bir padşa var eken. Ol ýurduny garry adam uýman, ya ha öldürýän eken, ya da çöl beýwana taşladýan eken. On hökümine hiç kim garşy çykyp bilmedi eken. Padşanyň nökerleriniň biriniň hem garry atasy var eken. Şo nöker ahyr soňy garry atasyny arkasyny hop edip çöle taşlamagy uğrapdyr. Ol gidip barýa ýadap, bir tümmegin üstüne dyň jalmagy oturanyny garry atasy loh gülüpdir. "Ey ata, näme güllüň? Men seni çöle taşlamagy alyp barýan. Sen bolsa şatlanýan. Muň sebebi näme?" diýip ogly atasyndan sorapdyr. "Ey oglum, menem bir wagtlar sen ýaly ýaş ýigitkäm, atamy arkama hop edip plan çöle taşlap gelipdim. Inni şu gün öz başymda italyna gelen gur dalyna da geler diýipdirler. Ölmeseň sen ne şeýle bolarsyň? Şoň üçin gülýän" diýip atasy jogap beripdir. "Ey atajan, beýle bolsa men seni çöle taşlajak däl" diýip ogly ýene atasyny arkasyna alyp öýlerine getiripdir-de, ulu agaçlanyň içine salyp agyny gulplap goýupdyr. Atasyny hiç kime görkezmän, adam ýok wagty daş çykaryp, ýydyryp içirip saklap ýörüpdir. Güllüň birine padşa nökerlerini ýygnap, "Men awy demdemiň suwundan içmäge gitjek" diýipdir. Nöker öýüne gelenne padşanyň hyýaly barada gurrun beripdir bolan atasy, "Ey oglum, sen men diýerlenme gulak as. Şeýseň awy demdemiň suwuny taparsyň. Bolmasa padşa da seni onu hiç wagt tapmarsyňyz" diýipdir. Emma ogly, "Ey ata, gowsy men seni sannyňa salyp ýanym bilen alyp gideýin" diýipdir. Toplanşyp ýola uğramakçy bolanlaryna nökeriň atasy, "Ey oglum, sen ýanyň bilen bir balyk götergin, bir öküz emekdigin" diýip tawsyrypdyr. Oglum atasynyň tawsyran zatlaryny alyp ýola düşenine atasy, "Oglum, plan ýerde bir çöl bardyr, suw ýokdur. Çöle ýetenne goşunyň suwy tükener. Şonu öküzi goýberip ýydyna düşüberiň. Öküz bir ýere baryp şahy bilen süser. Şo ýerde suw bardyr. Gassaňyz kän suw çykar. Suwdan goşunam suwlarsyňyz" diýipdir. Gidip barýa kalar padşa, "Bu öküzi näme etmäge diýäňiz?" diýip soranyna nöker, "Azyňyz tükenen wagty öldürip ýers" diýip jogap beripdir. Soň öňlerinden uly çöl çykypdyr. Çölle goşullar suwsuzlukdan ýaňa taskyrlan eken. Şo wagt nöker öküzi goýberip oň ýydyna düşüp gidipdir. Öküz şo barmaşa bir ýeri süsüp beripdir. Nöker şo ýerde goşuny saklap gazmaga başlapdyr. Az kem gazypdyrlar bolin, suw çeşmeden çykan ýaly joşup akyp beripdir. Muny gören padşa geň alypdyr. Soň bu ýerden kimsiz suwlap ýene ýola düşüpdirler. Az ýatyp, köp ýöräp gidip barýa kalar nökeriň atasy, "Oglum, inni awy zemzem suwuna ýakyladyk. O ýerde 40 çeşme bardyr. Emma içinde bir çeşme awy zemzemiň suwudur. Ýylar çem gelen çeşmeden içerler bolin, sen ýanyňdaky balygy eliň alyp, her çeşmeň suwuna batyryp çykar-da gidiber. Ahyr soň çeşmeleň birine balyk diýrelip, eliňden sypyp gider. Ana şu çeşme awy zemzemiň suwudur. Şonun işte gabyňam suwdan dolurgun" diýipdir. Olar ahyr soň awy zemzeme ýetseler, o ýerden çykýan suwuň en çeme çeşmesi bar eken. Adamlar ilk eten çeşmelerinden içip gaplaryny doldurypdyrlar. Garryň ogly bolsa, atasynyň diýenini edip balygy eline alypdyr. Ol çeşmeden o çeşmeye baryp ýörkä, ahyry bir çeşmede ýanky balyk diýrelip, elinden sypyp gidipdir. Oglan şo çeşmeden suw içip gaplaryny doldurypdyr. Şondan soň adamlaryň kimmesi şo suwdan içipdirler. Gaplaryny şo suwdan doldurypdyrlar. Olar az ýöräp, köp ýöräp, ahyry öz ýurtlaryna ýetipdirler. Sagaman gelip düşenlerinden soň padşa garrynyň ogluny ýanyna çagyryp, oň eden işlerini ýekenme soranyna, ol "Padşahym, bir çemçe ganym geçseň aýdaýyn" diýipdir. "Kerişeden hem bolsaň sen ganyň geçdim, gorkmada aýdy ber" diýip padşa aýdypdyr. "Ey şah alem, men bir atam bardy. Meniň çöle taşlamagy alyp barýakam o maňa, menem bir wagtlar atamy arkama göterip çöle taşlap gaýdypdym. Inni men özümem çöle taşlaýarlar diýenne oňa ýüregim awady. Onsoň atamy öýe getirdim-de hiç kime görkezmän, sannygyň içinde sakladym" diýip
garryň ogly bolan işleri birin gürrüň beripdir. Padşa bu ýagdaýa haýran galyp, mundan beýle garry adamlary çöle taşlamak barada hökmüni goýbolsun edipdir. Öňki denişlerini de köp puşman edip, täze tagtyny garryň oglyna beripdir.